Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučić Serbiýanyň Ýewropa integrasiýasyndaky öňe gidişligini maslahat etmek üçin Germaniýanyň daşary işler ministri Frank-Walter Steinmeier bilen duruşdy. Belgradda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň samiti 2-nji gününde öz işini dowam etdirýär. Bu samitiň çäğine geçirilen duruşykda Serbiýanyň öňkü welaýaty Kosowa bilen gatnaşyklarynyň kadalaşma barada hem gürrüň edildi. Bu samitiň 1-nji gününde Ortaýa daşary işler ministri Sergey Lavrov özüniň Amerikan ve Türk kardeşleri John Kerry ve Mevlut Çavuşoğlu bilen duruşdy. Ermenistanyň paýtagty Ýerewanda opozisiýanyň tarapdarlary ýurtda konstitusiýon reformalaryň amala aşyrylmagyna garşy geçirýän protestlerini 4-nji gününde hem dowam etdirdiler. Bu protestler 1-nji dekabrda müňlerçe adamyň Ýerewanyň Adatlyk meýdançasynda ýürüýüş geçirmegi bilen başlanypdy. Emma howanyň temperaturasynyň pete gaçmagy bilen protestçileriň sany kemelli. Ermeni protestçileri täze prezidentlik we parlament saýlawlarynyň geçirilmegine çağırş edýärler. Siz Adatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanyş boldunuz.